Türkmenistanyň alternatiw habarlary Daşoguzda dowam edýän pagta möwsüminiň käbir jikme-jikliklerini paýlaşdy. Türkmenistanyň alternatiw habarlary proýekti ýurtda pagta möwsüminiň alnyp barlyşy barada maglumat çap etmäge dowam edýär. Neşir 31-nji oktýabrda çap edilen makalasyny Türkmenistanyň Daşoguz welaýatynyň büdjet işgärleriniň we beýlekleriň ýygymy çekilmegi barada oňa gatnaşanlaryň käbirlerine salgylanyp habar berýär. Döwlet ýeçiligindäki Daşoguz Telekom idarasynyň bir işgäri özleriniň häkimiýetler tarapyndan ýygymy çekilmegi barada TAH gurrun berdi. Neşir onuň adyny howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli bagtyar diýip tutýar. 22 sentýabr güni daňdan taga 4 ýygymçylar Daşoguzyň şäher awtobus duralgysyna ýygnalyp, Şahynem massivine ýerleşýän pagta meýdanlaryna ýygyma äkidilipdir. TAH-yň synçylary şol gün şäher hojulukdan 52, Daşoguz Telekomnyň 20, ýağ zawodynyň 15, Azatlyk zawodynyň 15, Daşoguz neft gaz guruluşyk, owa guruluşyk we transgazdan jemi 60 adamyň, şäheriň gaz, tok we suw edaralarynyň jemi 90 adamyň, balyk kombinatyndan 15, Daşoguz çörek önümlerinden 25 adamyň ýygyma çekilendigini aýtdy. Bagtyar käri boýunça kabel ustasy bolup işleýär. Ýygyma onuň özi gatnaşýar. Ýöne edaradakylar öz ýerine töleg türäp hakyny tutma adam uğratmaly bolýar diýip Bagtyar TAH-yň synçysyna gurrun berýär. Onun sözlerine göre ýygym üçin hakyna tutulýan adamlara 280-300 manat töleg tölemeli bolýar. Hiç kim keseke 280-300 manat töläsi gelmeýär diýip Bagtyar gurrun döşlükde aýdýar. Neşiriň maglumatyna göre 22 sentýabrda 300 adam töweregindäki mejburi pagtaçylar topory 40 awtobusy paýlanyp olar Ruhberend etrawynyň çägindäki ýygym meýdanlaryna uğradylypdyr. Türkmenistanyň alternatiw habarlary ýygyma gatnaşdyrylan başga bir näçe adam bilen söhbet döşlügi okuýjylar bilen paýlaşýar. Daşoguz şäheriniň çağalar ýygyň ady Ardygül diýilip tutulýan bir işgäri ýygymçylara tölenýän tölegiň kärenneçi ýer eýelerine baglydygyny, olaryň oktýabr aýynyň başyndan başlap ýygymçylara 1 kilogram pagta üçin 20-30 töňe töläp başlandygyny gurrun berdi. Türkmenistanyň şu ýyl ýygymçylara tölenýän pagtanyň döwlet satyn alyş narhy öňküsünden 1,5 esse ýokarlandyryldy. Ozal orta süýümli pagtanyň 1 kilogramyna döwlet tarapyndan 40 teňe tölenýän bolsa, onuň bahasy oktýabr aýyna 60 teňe çykaryldy. Döwlet ýeçiligindäki telewizion kanallarda, metbuatda we online terişdelerde berilýän pagta meýdanlaryna gyzgyn nahar turgut işgärleriniň çykyşlary ýykjam kitapxana meýdanlarda gurulan söwda nokatlary wagtyna töleg tölenmegi ýaly ýagdaýlar ýok diýip ady ilham diýilip tutulýan şäher hojalyk idarasynyň işgäri TAH-yň çeşmesine gurrun berýär. Döwletiň köpçüliklerini habar terişdeleri ilham bilen alalaşmaýar. Türkmen mediasyna köpçülüge ýetirilýän video reportajlarda ýygymçylaryň hareketmede kitap okuyan pursatlary ýa-da olaryň medeniýet işgärleriniň çykyşlaryna tomoşa edýän pursatlary görkezilýär. Türkmenistanyň alternatiw habarlary mugallimläriniň berk närazyçylygyna garamazdan ýygyma meýletin gidip gyşky egin eşiklerine ýeterlik pul toplan mektep okuwçysy 15 ýaşly Bahadyryň sözlerini getirýär. Ol Daşoguz şäheriniň 9-njy mektebiniň okuwçysydyr. Mejburi ýygym barada garaşsyz terişdelerde degişli habarlaryň çap edilýän wagty döwlet mediasyna pagta plan borçnamasyny dolan etraplar barada habar berilýär. Olaryň hataryna Göktepe etrapy ilkinji bolup pagta plan borçnamasyny berjaý edipdir. Döwlet harmanyna tawsyrmaly tawsyrygy berjaý eden etraplaryň hataryna bäherden hojummat we darganaty etraplary hem agdalýar. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň pagta meýdanlaryna mejburi zähmeti tanqid edýär.